We sen hesap et şu sahabe-i kiram şo näme Hudaýdan gorkýarlarmyş. Gör şohy gürrüňde. Şolar razyýallahu anhum diýipdir Hudaý Taala. Razy boldy Allah Taala şolardan diýýär. Onda-da şolar gorkýarlar. We Hazreti Abdullah ibn Umar ýaň görýäňmi doga etdi. Allahumma inni es'elukel jenne. Hindi jennet diläp diýýär. Allah men şondan razy diýipdir, onda men ýene jennet dileýän diýýär. Näme iş şeýle şo? Şon şolaň tefekkürinde bir zat bar. Şo wede men ahun agadan razy, bu da menden razy şu wagt. Emma men soram ahun aga görse, o bi wam alyp ber, palan edip ber. Narda bolarmy ýa bolmarmy? Narda bolýar. Sen şo bir dostunda sen razy, soram ýok ýok zatlar etýär, iýet çeksen, o da ugur çaşdy da diýýän. Ola da Hudaý Tagalaň razy diýeni şu bolun üçin, aga Allah şo bizden razy, geljekde biz öwrülsek, we in uttum udna diýýär Allah. Eger siz öwrülseňiz biz de öwrüleris diýipdir Hudaý. Şola şu meseleni şol üçindirler. Şu taýdan gaýgysy bolupdyr. Biz näme üçindir? La ilahe illallah biz diýgili. Muhammed Resulullah diýgili. Bir güne cennete girer. Jyn adamda sok 9 tane sepe durýarlar. Am 2 tane agaçda tikýärler gapdalynda bilýäňmi? Ta gurýança gabrda o da ýok. Kürek doga da goýýarlar içinde. Am aňyrdan soramana gelse şuň özi kafi. Yzyndan sadaka da berýärler. Hawa berekella. Ýagşy kişi diýip aýtdypdyrlar bilýän bollasam. Abdullah ibn Ubey bizi öyle şu zatdan hoş edipdirler. O hoş bolmaly her o jaýy bar sen. Tewse sen Allah razylyk boldy. Abdullah ibn Ubey munafyk, ady musulman. La ilahe illallah diýe Muhammed Resulullah diýe. Peygamber sallallahu aleyhi jeňe gaýtýar. Ogly adam, oglunyň ady Abdullah, muhlis sahaba meşrik. Om ölmeli bolanda Pygamber Hudaý sana habar berilýär. Git diýär, habar berýär. Bar aýdyň diýär, Muhammed gelsin diýär. Aleyhissalatu vesselam. Om Pygamber ýanyna gelýär. O şeýle şeýle diýär, men ölsem diýär. Sen hulasa sen özüň diýär, men şu orunda tetfin et, tekfin et, jynaza namaz özüň oky. Ha, bolýar. O hem Pygamber şoň gosul berip, dad edip, hemme zany goşulyşyp, sonra öz mübarek donu şoň kefen edip, ha, mübarek tüýkürini agyndan şoň agyna degirip, o soňra jynaza okyp, Allah Taala näme diýýär? Wa la taqum ala kabrihi. Hakyň ýok diýýär sen diýýär şunda gabrystana şoň zyýaratyna barmaklyk. Wa la tusalli ala ahadin minhum mata abada diýipdir. Ebetden ebet şul adamlaryň birine namaz okaýarmy diýipdir. Häki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen Allah naza edipdir, pygamber naza edipdir-de. Sen indi pygamber Hudaý saňa salawat, haky aleyhissalatu vesselam saňa jynaza namaz okaýan men, saňa peýda ýok. Sen indi hoş bol, maňa ýagşy adam diýerler diýdi. Men binamaz geçipdir ýöne, bizekat geçipdir ýöne. Bi üşür geçipdir ýöne, bet hejap geçipdir ýöne, bi hejap geçipdir ýöne, hi, hem saýa ezýet berip beren geçipdir, halkyň haky iýip beren geçipdir, onuň munuň malahym gewünine degip beren geçipdir, sen indi pygamber dege saňa namaz okaýasyn saňa. Bak diýden ýüreň Hudaý bilen ne? Bize şu zatlar bilen biz biz özümiz allanygyl biz musulman ahyma bir güne jennete gireris. Belkem Allah giredik. Ýöne şu Hudaý Taala Kuranda munafyklary cehennemde iň etek dereje okajak diýipdir. Ýöne ýehudilerden etek, mesihilerden etek, mejusilerden etek. Ha. Ateşperestlerden de, ondan sonra materialistlerden etek. Botperestlerden etek. Hemmeden kafirlerden etek. Kim? Häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen ýöne islama görä-de. O zaman şu taýda musulman dogan şu ulakan kast edendigimiz näme bolmaly? Allah Taalanyň razylygy bolmaly. Eger Allah razy bolsa, onda ulakan zat, ýogsam iş kyn ýatyr musulman dogan.